Türkmen hökümeti yurdun oba hojaluk pudugynyň şol sany maldarçylygyň ösdürilýändigini aýdýar. Ýöne marly maldarlar ot iýim ýetmezçiligi we beýlik problemalar sebäpli dürli közençlikleri başdan geçirýär. Bir tarapdan öwrü meýdanlarda ýaz otunyň bitmezligi, beýlik tarapdan bazarlarda mal sowdasynyň durgunlygy marly maldarlary alada goýýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mar welaýatynyň ýoglutyny we Murgap etraplaryna mal bazarlaryna bolup maldarlaryň we mal sowdagärleriniň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä etraplaryň mal bazarlaryna adamlar mallaryny satmak üçin ençime günläp bazarda galmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. Biz indi 10 gün bäri şu bazarda, aramyzda 20 gün bäri bazarda ýatyp durup ýören adamlarym bar diýip bazardaky bir mal sowdagäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adamlar çöl ýerlerine ýaz otunyň ýetmezçiligi sebäpli mallaryny bazarda satmaly bolýanlyklaryny aýdýarlar. 3-4 mally adamlar mallaryny golay oltumlaky mal bazarlaryna eltip geçse satýar, geçmese mallaryny ýygyny alyp gaýdýar. Ýöne görnüşinden Murgap we ýoglutynyň mal bazarlaryna adamlar mallaryny uzak ýerlerden getiripdirler we satlyk mallar san taýdan az däl. Biz sygyrlarymyzy, goýun we guzularymyzy ýol kirey töläp her hepde äkidip getirip bilmeýäris. Äkisde hem nire äkideli. Guru ossuz meýdan äkidip aç goýup ýene ýygyny alyp gaýtmaly. Olary äkidip getirmek üçin ummasyz ýol kirey tölemeli diýip mal sowdagäri gurrun berdi. Şonuň üçin hem olar bir näçe gün bäri mal bazarda galýanlyklaryny aýdýarlar. Mal bazarda bahalar nähili. Bir maldaryň sözlerine görä ýaňy bir otlamagy öwrenen toklular ilk başda öwrü meýdandan bazara getirilen günleri 500-600 manatdan satyldy. Ýöne ençeme gün bäri bazarda galýan mallar horlanýar. Häzirki gün olar maldaryň sözlerine görä 300-400 manatdan bahalanýar. Mal alanlaryna saýlap gowlaryny alýarlar. Indi horlanan mallar galdy. Bu mallardan biraz baksaň dirjenir. Şoruň bahasyny gün 300 manat diýip aýdýan. Biraz alaşýan diýip mal sowdagäri gurrun berdi. Mal sowdagärleri bahalaryň arzanlygyny aýdýar. Beýleki bir maldar uly goýunlaryny 800 manatdan satypdyr. Olar bazarlarda ot suw satyn alyp mallaryny iýimleýärler. Bazarda ot ýemmerýäris, oýak ýarys, başga çykylgy ýok diýip maldar aýdýar. Ol ýaňy ýakyny öwelen ýorunja satyn alypdyr. Alan ýorunja ýam guturup barýar diýär. Mal sowdagärleri bazar administrasiýasynyň özlerinden ýer üçin soraýan tölegleriniň azyldyrmagyny soraýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä mal bazarda sowdagärlere hepdede 2 gün galmaga ruhsat berilýär. Ýöne uzak ýoldan baran maldarlar bary ýogy 2 güniň özlerini kanagatlandyrmaýanyny aýdýarlar. Biz bazarda petek töläp oturýarys. Häzir ýagdaýymda düşünýän bolsalar petek puluny azaldyrdylar diýip bir sowdagar gurrun berdi. Türkmenistanyň Gurban bayramynyň öň ýany mal sowdasy, hususan goýun geç sowdasy gyzyşýar. Käbir hojalyklar öňünden owlak guzu satyn alyp Gurbanlyk gününe çenli olary ösdürip ýetişdirýär. Bu ýyl Gurban bayramy iýul aýyna gabat gelýär. Azatlyk radiosyny mundan ozal Türkmenistanyň maldarlaryň aladalary, olaryň ot ýem ýetmezçiligi, mallaryň arasynda ýaýraýan keselçilik, veterinariýa hyzmatlarynyň pes derejesi ýaly problemalar barada habar berdi. Türkmen oba hojalyk resmiýetleri maldarlaryň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary barada düşündiriş bilen döwlet mediasyna çykyş etmeýär.